Aşgabatyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň nowatlary artýar. Vilayatlerde çörek pasport boýunça satylýar. Ilat unyň nowatlaryna bir ay öňünden ýazylmaly bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Köp adam irden akşama çenli toporlanşyp durýar. Düýün akşam öýe barýarkam Türkmenbaşy şaý ýolundaky milli marketiň öňünde märeke durdy. Irden işe barýan wagtynda märeke dargamadyk ýaly ýene durdy. Esasy azyk önümleriniň ählisi gyt, şeker, un, ösümlik ýagy. Emma adamlar şuňlar köplenç şeker satyn almak üçin durýarlar diýip 15-nji ýylda Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Munyň bilen bir wagtda Aşgabatda ýurdun döwlet dukanlarynda her adam başyna 1 kilogram şekerden we 10 sany ýumurtkadan köp satylmaýanlygyny Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri habar berýär. Maglumaty görä üstesine bu agdalan haritler diňe kämillik ýaşyna ýeten raýatlary berilýär. Satyjylaryň söýlerine görä eger çagalara da satylyp başlansa, onda enatalar öz prezentlerini çagalar bagyndan alyp gyt azyk önümlerini satyn alyp başlarlar diýip neşri berilýär. Azatlyk radiosynyň vilayatlardaky habarçylarynyň maglumatyna görä, regionlaryň ensemesinde un asla satuwda ýok. Hususan da Daşoğuzda häkimetler tarapyndan ketgitlenen möçberde un satyn almak üçin ýaşaýjylar bir ay öňünden nowata hem ýazylmaly bolýarlar. Daşoğuzda un tapdyrmaýar häzirki wagtda ýaşaýjylar her adam başyna 3 kilogramdan ketgitlenen möçberde un satyn almak üçin bir ay öňünden nowata ýazylýarlar. Emma un gelmeýär. Ilat ören agyrýagda bazarda galla ýok. Mekke jöveniň we ak jöveniň bir kilesiniň bahasy gymmatlap 13 manada ýetdi. Adamlar häkimlige ýüz tutýarlar. Emma olara boş wadalardan başga hiç sat aýdylmaýar diýip Azatlygyň Daşoğuzdaky habarçysy gürrüň berdi. Onun sözlerine göre unyň gytçylygy sebäpli regiondaky çörek pişirýän kärhanalar çörek pişirmegini we satmagyny azaltdylar. Şol burakda käbir ýerlerde çörek Aşgabatdan getirilip satylýar. Olam her adam başyna birden we diňe yerli ýaşaýjylara pasport boýunça satylýar diýip habarçymyz bellidi. Türkmenistanda azyk önümleriniň gytylmagy we gymmatlamagy ýurtda gara bazarda Amerikan dollarynyň çürtkesi gymmatlamagynyň fonunda dowam edýär. Soňky bir näçe güniň dowamında Amerikan dollarynyň türkmen manadyna bolan resmi däl gatnaşygy üýtgäp durýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 15-nji ýylda habar bermegine görä, günüň başynda Daşoğuzda dollar resmi däl sövdegarlar tarapyndan elden satylmandyr. Emma öňküsünden has pes bahadan 13 manatdan satyn alınıpdyr. Iýun aýynyň başynda Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy nowatdaky rekordy ýetip 30 manada golaýlapdy. Türkmenistanda dollaryň resmi kursy Merkezi Bankyň 2015-nji ýylyň ýanwarynda ketgitleşi ýaly 3,5 manat derejesinde üýtkewsiz galýar. Daşary ýurt valutasynyň naqd çalyşygy bolsa, hökümetiň 2016-njy ýylda geriden gadagançylygynyň esasynda bir kanun bolmagynda galýar. Synçylar Türkmenistanyň döwlet gararsızlygyny yglan edilibäri iň agyr ykdysady krizisyny baştan geçirýänligini belleýärler. Türkmenistanyň ýaşaýjylary bolsa häzirki kynçylyklaryny 1990-njy ýyllardaky gytçylyk bilen deňeşdirýärler we şol döwrüň açlygyny ýatlaýarlar. Birleşen Ştatlaryň John Hopkins Universitetining professory Steven Heinke häzirki wagtda Türkmenistanyň dünýäde iň güýçli inflasiýaly ýurtlaryň biridigini belleýär. Türkmenistan dünýäde inflasiýanyň möçberi boýunça ikinji ýerde 294% derejesinde manat gowşaýar we ören ütgeýär. Hiperinflasiýa hop salýar. Türkmenistan mundan öň hem iki hiperinflasiýany baştan geçirdi. 1992-nji we 93-nji şeýlede 1995-nji we 96-njy ýyllarda diýip professor Steven Heinke 9-njy ýylda Twitter ulgamynda çap eden maglumatynda belledi.